Hemen de salam olanlar, qowmi adaylarına canınız sağma. Bugün Abzor'da Highlander'ın 4-nji pokoleniyasi 2020 Highlander. Men öňside bu maşyny Abzor etdim. Ýöne olar XL komplektatsiýada. Bu bolsa limited komplektatsiýa. İçine daşına göz aylan olanlar, ondan soň Abzor dowam edýär. Revele naše galasa. Lewapda Abzor etmedin, Lewapda Abzor etmedin diýip ýazýan oglanlar üçin seredin bir çärjegde Türkmenawatda ýagny Lewap welaýetinde. Size Highlander Abzor edýär. Bu maşyn dost oglanlaryň biriniň maşyny dün TikTok'ta paylaşıptım, görülürseňiz Highlander padarka berdiler diýip. Olam bilýär da oja Highlander padarka prikolu öňden wer seredip görenler TikTok'ta geçen gezek bir Aşgabatdan Daşowda gidemizde bize bir zat berýärler, eýle beýle zat gep etdiler de. Ondan bize mawy Highlander berýär diýdik, şeýdip soňusynda prikol tutup başladyk. Atşam hiç kim isat bernok, Abzora başlaýar. Oglanlar, maşyn daşwydna oglanlar siz oja gördüňiz. Göwnüňize ýaradymy? Hökümat urutda berilen kommentariýada. Men bir ýalňyş anladım ma, Türkmenistana gelen wagtym. Men mydama diýädim, komplektatsiýa men pul berjek gelip. Ýöne XL Highlander sürýän, ondan soň limited Highlander sürýän, wapşe başga zat. İçinde oturýan, sürýän, şonu aýdýan, ha. Men ana şoň üçin pul beripdirim diýip. Düşündiňizmi? Platinum wapşe gymmat, limited gymmadyrak, platinum has gymmat, XL ardanrak, 50 iň ardandyr. Prostoy da, lüks zat ýok, hissat ýok. Prostoy. Komplektatsiýa bar daýdyn. Bulan komplektatsiýasy 50 iň prostoy, XL, limited, platinum. Iňgimadan platinumdur. Platinum hemme zat ol 5 kamera, ulu monitor, opşam onam Abzor ederiz. Häzir limited tarda aýdyp bereň size. Daşwydna seredin. Maşyny has gowy düşünýänler, müň diskat platinum ki derler awa, olanlar limited diska dälbi, platinumuň diskasyr, gatawodan elşipdir, gatgaladym. Maşynyň daşwyd barada. Seredin oglanlar, XL'den näme tapawdyny görýäňiz ýüzünde. Men häzir XL'ni goýjak. Oglanlar, maşyn erwet däl. Opşam alanda. Bizde iň bir popularny crossoverlaryň biri Highlander bilýäňiz. Birinji pokoleniýasyndan bilýäňiz siz. Men Abzor etdim. 2-nam Abzor etdim. Ha ýok, 2-ni Abzor etmedim. 3 Abzor etdim we bu da 4. 4-njüne 2 sapar Abzor etdim. Men 2 sanyny etdim etýän şoň mundan öňüm. XL'sini ýöne. Bolsa limited, nesip bolsa platinumdan Abzor ederiz. Bu maşynyň popularnysy edil şu wagt 19 Highlander ýalak da şu wagt deňleşdi. Başda diňe 19 Highlander alýardylar. Ninni spros başladı. Sebäbi başda geleni ýadyňyza düşsem, bilen bir başda getirenden biri şu maşyndan XL'sini satyp bilmän geçdim o. Her kim jaň edýär 2019 Highlander sonra 2020 sonra ara hiç kim 19 ýok, 19 ýerek bolmasa ikisini bakas şolurda atdy şu wagt. Indi bular biraz gymmadyrak, 19'lar elbetde biraz arzanrak. Şu wagt bize iň soňky gelýän Highlanderdyr şu. Mundan öňüje Highlander gelýändir, 19 Highlanderlar geldi. Nok indi diňe 20, 21, 22, 23 gidýär. Bu maşynyň salonyny geçelim. Salonda bar. Ana näme üçin? Komplektatsiýa pul berilýär. Ana ulanlar limited komplektatsiýa. Birinji bilen gaplarna seredin. Zavodskoy mebel gelýändir. Onun bärleri zavodskoy mebel gelýär. Seredin näle odan. Ýekece minusy monitor kiçdirmäň. Bilen ul monitor amma şu komplektatsiýada ul monitorum ile kiçem ile. Ýöne platinumda diňe ulu gelýändir. Onuň platinumuň bär beýle sifrawy has ütköşük kamera zat. Bärde oňa zat ýok. Ýöne bärde de kän funksiýa bar. Podograf we ventilyasiýa sijenýe bar. Rejimler elbetde bar. Onuň avgondaçyk bar. JBL audio sistema. Aýdy maşyna sedýär. Avtosk prawo elýärdir, haýrlatmasak. Opşam aýdy maşyna içil söz ýok, doполнительный hissat goşmak gerekkä. Elbetde start stop multirul olanlar. Iň gerek zatdan biri besprovодной зарядка. Ata çal töýlärä telefonyň zaryady bilýäňiz. Şuňa açyk bar da çok berdi. Bir ütköşük zady ýok, ýöne açylşy ütköşük. Men häzir muny yüzlüce Abzor etjek sebäbi öňkü Abzorlar uje köpüňiz görensiňiz, şoň üçin görmedikler öňkü
abzorlar görüverin. Pamit Sidenya dine vadicilik aptallar vardır bunlar. İlk Sidyenyalar berde ayrıdır olanlar. Kapitan Sidyenya da diýerler etken şuna ýalňyşmasam. Bulan bitew Sidyenyas hammadyr. Inni bitew Sidyenya olmaya bu gowum diýip ýaýanlar. Onu siz aýdyň. Bitew Sidyenya olmaýa da şuňal aýry Sidyenya o. Sebäbi her adam her kilese. Bir jaňeje am haýlandyryň ama o bitew Sidyenya mi? Ýok diýen aý bollarına gerekkä. Bir jaňeje am haýlandyryň bamy? Ha o aýry Sidyenya mi? Ýok bitew Sidyenya am diýsen aý ýoguna gerekkä. Opşan soňňa kolaka bu her kim hölünü, her kim fusuna göre. Berde de klimat kontrol et bolýanlar, hemme de atbadyr berde. Gowdady. Iňydynda çağılar üçin edil mena şuň iňydynda oturup gördüm da вообще неудобно. 19'da da 20'da da hemmesini oturup gördüm. Вообще неудобно. Ayağımı sığınıp oturup marada et gördüm. Yok canım gitsen bolýar da yatık gitsen. Atak kan bir iňydy udobny däl ýöne bär udobny. Edil siýanada oturýaňalyk spokojno oturup gitdim. Ya da men berde ötdim. Zavatskoy setkalja ölenir. Bagajnik knopkada. Şu at bagajnik küçücektir. Ýöne eski sidyenýalaryny ýatyryp bolýar. O sidyenýalar ýatýandyr. Ullukan bagajnik bolýar. İçine bir tane o çiko var. Abzor edemem. Matisi ya mesele yok. Berde 3,5 motor 250 atım gücü nolun yüze çennem 8,5 sekund. Opşam yürüyüş ervet delmen, häzir barlak görürüz. Yo yapacağız, ses gelmedi yani. Hopsuzluk rımen. Sırf görelim mi? Häzir sport rejimi geçireyim men wara. 3 rejim vardır: sport, normal rejim ve eko rejim. Gasaklar için. Sport rejimde sırf görelim. Dün men normal rejimde turdum da. Dün akşam bu maşinle men aylandım. Ondan kalkıp ervetler maşinin geldi. Edil bu maşin vardı aytıp bersem radnoy aktor olanlar. Kime gızıklı olsa men win kodunu uğradıp bilerin. Degimi ağır değil. Yürüyüşem gowy. Men şu wagt 3 armyk özüm sürüp görün Alex. Mun yürüyüş onun has gowy. Şo taki täze maşin täze bolýarlar. Täze motor men arada bu haýlandyrdy diýip aýmyň kuzov agyr yürüyüş pesrak gorar diýip pikir etýän da ýok. Yürüyüş ýaman gowy. 19 haýlandyrdanam gowy ýörýänler şu 19 haýlandyrdanam. Bir hil bun kuzov bir hil agyr gödökkä alak bolup durda daşyna ýöne maksimum ýeňiledilen. Maksimum ýeňilir. Şulan bagajda ýöne bir her degräsen darsam çalşaýmasam oňap bolanok. Ana minus şol. Hani bu şäher içine biraz sürelem. Kakras bir çıkausa var mallyk. Oğlanlar garaş otur. Bir kuruk süreyin sür körköder men size. Yürüyüşüne görýäňiz oğlanlar. Bassaň aýyňa şandan sypyp gidäjek bolýar. Mesele ýok 8,5 sekundda arkaýnam çykýar şu ýüze. 250 atym gücü da. Nädir bu maşynyň bahasy näçe diýip sorarlar. Ohoho. Kime gızıklı olsa maşin satılıyor. $27,000 diýýärdi. Ýöne radnoy ak limited komplektasiýadyr. Özüňizem görüşdürüň başga ýerlerde näçe baha. Onuň şoňa görä normal bahasy. Gatgynmada aýtmady bahasy normal. Onuň kime gızıklı olsa aşagda men nomer goýjak habarlaşaýyn. Nädir maşin dolu abzor edýäs. Gowy sırk görelim. Men häzir hadawoyny, motoryny, korobkasyny çalyşyny hemme da siz üçin barlaýyn. Siz soňuşa sewdalaşyň özüňiz. Afgondaç kategoriýan funksiýonlaryň biri bolanlar. Şu wagt biz lewapda zat näme ipodromdymy? Ipodrom. Atçylyk çärjüň üçin aýlanplar bolanlar maşin test edip Afgondaç ingo funksiýa realnot ingo gözüňe düşüp durýar da käwagt bir bakoy seretmeýän wagtyňa bir bolýar da o yer bir wadiçler düşünýäňizmi ýöne oňa etmeliler seretmeli polny pravil oýunç etmeli bolan gözüňe düşýär da şol şu ýerde maşin barlygy gözüňe düşýär sen şu wagt kak bu polny oňa seretip barýaň da ýöne Afgondaç şeýler ýanýa sen gözüňe düşýär ha berde maşin bar o berde de maşin bar diýip men size häzir Türkmenawadyň içine hem görkezjek YouTube'da bir bölejek ýokman. Häzir şäheriň içine aýlanýas biz. Oğlanlar şu wagt biz 5-nji bazaryň ýanyndan geçip barýas.
şäherin içinem görkezäý diýen oglanlar üçin. Bu biziň wara birinji abzorumyz bolýa. Lewapda. Lewap vilayatyny men birinji abzorum edil maşin mazar hasaplamazam. Bir maşin mazar gelip videosunu çekdim de bir gede öýdýän oda. Maşin madaram çekäý diýenler wa da olanlar maşin madara galjak bolsa oja bazaryn gitmeli bolýasa. Bir şey kän eglenýär otagym. Howa da gitdiňçe diňe bulaşýa. Goýulaşmýa. Görür kalanam. Men özüm şu edil 1000 ýyllyk birinji ýylda aýlanyp görün çarjygyň içine olanlar. Dereden Köpürlü balnitsa Köpürlü balnitsa gat owadan öýrenýärsiň öňüm ara ýaman owadan. Derden ýolkalarna. Ol leýli saç tämol agajym gat owadan. Häzir biz meçidiň ýanyna ýetip gelýäs, olanlar täze meçid. Bu hem abzor haýlandyra, hem çärje abzor lewaply olanlar kän görýär. Ýene ýazýaňyz bu TikTokda. Ýanky planowadan video çek, planowadan edil esas ýerlerini hemmesine çekge çekiders nesip bolsa, köýtende gidip barýas. Bu berde veriklamyzda oňortykda detdik, birim dynjalyklar, bir ýalyk. Ola ýa-da howlukdan ýerimizde we howa da sowuk. Gaterwet. Ýöne köýtende apalbom barýar, bir aýda bararsa Allah ýollarda. Ana odan meçit. Yani odan. Şu an student olanlar seyredip skuçayda oturasınız ya. Çerjewjene gatken agdalamyz abiden. Hopşy Lewap vilayatynyň gatken agdamyz. Indi bu videoň adyna biz näme diýip goýmaly? Highlander abzor ya Highlander bilen çerjew abzor. Türk berawat abzor şeýip ýazaýynmy? Abzor Highlander'ı Lewap'da diýip ýazaýyn. Ha? Şoňa sebäbi şäheri abzor edip ýörtä biz bu ad. Köçeler alyp. Berdeden şu zat anyklaýyş dämmi şu? Anyklaýyş. Anyklaýyşyň ýanyna şu ad. Berde sport mektep bir zat bolmaly. Çalak bilýän menem käwat bir gelip gitýärse. Üçüncü sport mektep awa. Diagnostyny anyklaýyş diýilýär. Olanlar sizinle şu misal üçün bir yerini görkezsem, çärjewim, gün bilýäňim haýsy köçe, nýeri diýip. Akman soratýan kommentariýada. Ne berde täjir market, bir de täjir market goýjor padarketdi. Nabor nesip bolsa, balygy edemizde, opşan bir pahoda edemizde, alyp gidersin onuň ýanymyza ama.
Mara meňze ýöne. Çerçew mara meňze. Häzir serediýäňe köp zatlar gaty meňzeş. Köp zatlar stili, guruluş meňzeş. Nereden ötçit? Ve mesela şu wagt çitof köçämde meňzeşi. Mardak çitofa bu meňze. Ýöne muň ortasyna ýolka bar da ýolkalar ýa bizinkide ýolkalar ýok. Ýöne 10 ýyl mundan gelipdim-de Çerçewe. Ondan soň wapşe ütkäp durýar. Ýolkalar köpürdi. Owadan rälne şu wagt seredýäň, wapşe owadan 10 ýyl mundan öňki. Ýadmyşy aýlandyk. Öňkiden has owadan. Näçe baý köp bolsa şonça arasak bolýar howasy. Näçe baý köp boldukça şonça da owadan bolýar. İzmir köçe değil ya bärigem. Bilýärsiňiz-de olanlar. Şat bilýärler aýdýarlar, biz bärde. Birinji svetofor görüp biz de bilýärsiz. Bär üç köşkler jaýlar. Maşynalar owadan. Ýa-ni üç köşk stili urulypdyr. Maşyň ýumşaklygy gowy olanlar. Ýol tutuculyga merwetdel. Dalny ýola da bolýar. Häzir käbir adam benzin kän ýakka diýip ýazjam bolanda ütkü şulat ýakan okşy. Hiç şeýle. 10 mäş bar, lada 10 mäş, nabyşyn onda. Şol 12 litr mi 14 litr ýakýar da 100 kilometra. 3,5 motor 10 litr ýakýar. Näme diýýär? Oje bilen motor ekonom gelýär. Häzir soňky 23'ler uje zatdyr 23-24 modeller uje 2,5 milýandyr. İsteseňem ýok 3,5lyk. Täzelen bar 2,5 milýan.
alıp koyayım. Gollum oğlanlar, abzor hem maşina hem şehre. Oğlanlar göwnüňiz ýaradymy? Hem maşina abzor, hem charge abzor Türkmen awada yani. Ana şu at fiç house ellik hadi bir iwi çeli ondan soň öýür polnu taýnyk görýär. Häzir eşiklerimiz atlamy jemler, eşikler daha ýuwduk, hem de atlamy taýnak goýduk biz. Karşuna şuňa oğlanlar şuňa abzor boldy. Maşin gowy, opşam öz bakatyna degýär. Bu maşina bakat 20.000 dolar diýip aýtdym. Siz kommentar edýäň. Bakatyna degýärmi degen okma. Edil ardanam däl elbetde. Has ardan aqsat aljak bolsaňyz 19 Taylandlar ýa-da uje ikinji pakoleniýa özlemel bolýarmy. Bular biraz gymmadyraqda. Maksimum göwnüňiz ýaranır diýip pikir edýän. Şäher görkezdim, maşina görkezdim. Hem iki haftaly pedal işetdik. Hem maşin tanıştırdık siz bilen. Hem şäher görkezdik. Studentlarymyz gatken daşarda okap berýän, olaň görä selip gidenler öýlerini. Olanlar kim nähil maşin ala selip berýän olsa, her biriňize öz alasyňyz gelýän maşin almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňy sag bolsun, galan zat bolar.